Salam, salam hormatly yurtdaşlar. Bugün 14-nji sentýabr 2025-nji ýyl. Bugünkü söhbetdeşligimizi ýene-de şol daşary ýurtda bolup geçýän wakalardan başlasak kim bolmazdy. Mundan 3 gün ozal ýanky Orsiýet tarapy 19 sany piloty uçurmany drony Polşanyň üstüne uğrady. Polşan gorunuş sistemasi beýleki döwletler NATO ýaralarynyň ýemesi bilen kömegi bilen bulan hemmesini ýok edýärler. Ýöne inni binemän aňlady. Inni uruşyň çägi Ukrainadan çykyp inni NATO ýaralaryna ýa NATO ýaralarynyň agzasy bolan Polşa döwletiniň milletiniň üstüne de düşüp başlady. Ýa geçdini Polşa tarap. Näme üçin Polşa? Onu düşündürmek gerekse şu mahal Ukraina baryan ähli harby kömekler var ya beýleki maddi material kömekler. Polşanyň üstünden geçip Ukraina gelýärdi. Meselem 3-4 sany geçirilýän ýeri var, men olar agda oturmaýyndy. Ýöne hemmesi şu taýdan Ukraina geçirildi. Diýmek bazalar, harby bazalar ýa şolaryň harby ýaralaryň saklanýan ýeri uğradylýan ýeri Polşa bolansoň bular 19 sany drony uğradypdyrlar şota. Aýdyşlaryna görä ýa ýazylşyna görä şol 19 dronyň biri Polşa paýtagty Warşawaň etegine urulyp ýykylypdyr. Bu barada elbetde Polşa garşylygyny ýa beýanatyny etdi. Buňa duşdan NATO ýaralarynyň goşullary ýa Polşa çekilip başlandy. Onunun daşgaryn ýeme bir Litwa, Latviýa, Estoniýa, Orsiýet bilen bar bolan serhetlerine hassa berkitdiler. Diýmek bärde harby taýýarlyk birinji derejeli taýýarlyga ýetirildi. Diýmek bu uruşa taýýarlyk diýmek aňlatýardy eger harby dilden grajdan dile geçirsek. Bu meselede ýagdaýlar öwürlikli däl ýurtdaşlar, onuň başga näme bar? Bir bolan zatlar eşitip, Amerikan prezident Donald Trump näme çeýini menne bilen Orsiýetin tarapyna da Orsiýetin Ukrainadan çykyp Polşany bombalap başlady. Polşa da NATO ýararlygy şoňa girýär. Amerikada şo NATO ýararlygynyň bir agzasy. Inni näme diýjek Donald Trump? Şoň jogabyna şu nerte garaşmaly. Ýöne bolýan işler ýa hereketler ýagdaýlar gowulga däl, onu aýtmak gerek ýa zerur. Täp şol Putin ýema gidip gelenden soň ýa şol Hytaýa şondan soň bir has mewjal bogrod çalışlaryny güýçlendirdi, basyp alan ýerlerini artdyryp başlady. Soňky 3-4 güniň içinde hemme tarapdan frontdan çalış edipdi. Rus tarapy Ukrainanyň üstüne. Olar ýetgisiniň sananak beýlekisiniň toprak alsalar bolýar. Ýagdaý şumal çyrşyrmlaşdy, onu aýtmak gerek. Ýöne Zelenski aýtdy, men diýdi Ukraina 1 metr territoriýasyny berjek bolsalar. Güýje ýetýän bolsa ony basyp alsyn. Görüşmeli bolsa, söwüşmeli bolsa biz taýýar. Ýöne Ukrainaň territoriýasyny biz Orsiýada berjek däl. Ine bilen bir ýagdaý bolupdyr. Ol wagtlaryň söwüşi uruşy doňdurmak ol ors tarapyna ýene-de bähwitli säp güýçlenmek üçin olara gerek. Orsiýada şu günlerde ýa-ni soňky 3 ýylyň dowamyny açyk görnüp durdy. 3,5 ýylyň içinde kim kömek edýär? Eýran ilkinji nowbatda Orsiýada ýanky şol Şahet atly dronlary uğradypdyr. Onuň ikinji nowbatda ýanky Demirgazyk Koreýa. Ol eýan ýaragdal eser uğradýanyň gyýza oturan. Ýöne oň eserleri bilmeňiz üçin zerur diňe şol Orsiýadan Kursk sebitine ýa welaýetine oblastyna ulanmaly. Näme üçin? Kursk Orsiýadyň territoriýasy hasaplanýar. Orsiýadyň o territoriýasynyň içinde ýagny bir Koreýler söwüşip biler ýa başga bir döwletler, milletler adamlarym diýilen düşünje bar olardy. Ýöne uruş nirde bolanydy, nirde barlygyna garamazdan kim başlanmasa şoň boýnuna düşýär.
Öldürüne günah görene o tarapy bilen ene bir paradoks. Ene daşary ýurtlarda bolýan ýagdaýlar şeýler akşugyna çelli. Indi köp da çelli näme boljak onu görürt, wagt görkezir. Ýetişdigimden, tapdygymdan, maglumatlar topladygymdan size ýetiren. Indi ýurdun içine geçmekçi bolýan, başlap. Yurttaşlar, ana ýangy şol 3-nji gün agyr gurrunlar programmamyzda Saparaga bilen Nur hanym çykyş etdiler. Indi şo taýda gozgalan we agdalan mesele Polşada, Polşa Respublikasyna asly Türkmenistanly Aýsultan Niýazowa saklanypdyr. Onu hem Türkmenistan tarapy gysgaly ýagdaýda deportasiýa etmek üçin şol Interpol'un Gyzyl ýemesine girdipdir da gözleg ýemesine. Iň bir howply jenaýatkar hökmüne. Aýsultan marada dürli maglumatlar berdiler, aýtdylar, goýdular ogu. Ondan bir toparda gömürtük ýa çy bolup durdy. Men göwnüme sebäp men bu wakalary göni gatnaşmasamam, gatnaşan adamlary bilýän şol döwrüň adamsy. Aýsultan kim, onun kakasy kim, men häzir size şonu huglukman düşünürip aýdyp berin. Aýsultan Niýazowa şol Türkmenistanyň Merkezi Bankyny bir bölüm müdürimi şular ýaly işte işlen gyýyp, şol döwür şeýledi. Ondan şo Niýazowyň döwründe bolan wakaby. Şo ýerde Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň $20 milyon aýda bir operasiýa üstü bilen ýanky Orsiýada geçirilýär, Orsiýadyň bir bankyna. Şol $20 milyon. Şol $20 milyon Orsiýadyň banky lükgölügini alyp Vietnamly bir biznesmeniň biriniň adyny ýazyp Orsiýetden çykarýarlar. Ondan Niýaz kahar gelip çykyş edip aýdypdy, eger şo döwür eşden bolsa, gözüne basyp alyryn şolaň ýeke kütüme sentene çelli şo 20 milyony dip getirder neydi. Ol şonam etdi, ýöne kimiň üstü bilen nähil edildi, näçe tiýdine geldi, o arada maglumat ýok häzirlikçe. Dogry maglumat ýok. Ondan näme bolýar? Şo iş boýunça ilk başta ýanky bir Karababayev dip bir ýigit şo Merkezi Bankyny işgär. Şol gözlege berildi. Orsiýanyň territoriýasyna. Olam öňküleliňirat häzirki Sankt-Peterburgda giýdirip berenekin. Muny tapýarlar. Kim tapýar? Onu hökümetiň däligi belli-de. Ýöne şonu ýerlap beren diňe hökümetden şo puly özüne geçirjek bolýan başga da jenaýatkar toparlar bolaýmaly. O bu men öz pikirim. Yoksam, näme üçin beýle boldy diýilen sonra ýüze çykýardy. Şo Karababayev diýilen ýaş ýigidi Sankt-Peterburgda şol kwartirant ýaşap ýören ýerine tapyp, muny gynap, sonra muny bıçaklap öldürýärler şo taýda. Ýalňyşmasam bir synasyna salynan ýara ýanky bıçak bilen 15-20 mezekde urulypdyr da. Ene şoň örüsi tapylýar şo taýda. Sonra Aýsultan tutulýar edilýär. O ýanky şol geçirilen bankyň emesi bar, ýol başçysy Orsiýetde. Olam tutsak edilýär Orsiýetde. Aýtmak gerek. Sonra Aýsultany soň barlygy bolýar, näçinji ýyldan soň muny 6 ýyl ýalňyşmasam iş kesipdirler. Aýsultany diýme 6 ýyl berilen orada göni gatnaşygy ýok. Ýöne şo biläýmellik goýulandyr da şo ýemäň içinde bolansoň bankın içinde operasyonlu addel vardı, pul eýle geçýär, beýle geçýär. Şolar gözegçilik etmeliň bir şol bolmaly, men pikirimçe. Ene Aýsultan tutulanyny şol ýyllar men radioda, Azatlıkda da aýdyp berdim. Sonra çykandan soňra aýdyp berdim. Innem şu gün ana Polşada saklanypdyr. Interpol'un emesi görkezmesi bilen Türkmenistana ekstradisiýa edilmek barady. Ol edilmez, ol başga ýa-da bolýar beýleki Ýewropa döwletlerine de ýa-da kirek saklanyp boşadyldy da Aýsultan. Näme üçin beýle bolýar diýen sorag bar da, men
görüjilerimiz, dinleyijilerimiz, ýurtdaşlarymyz ýazypdyrlar-da. Ay, tüssesi bolmasa, ot bolmasa, tüssesi bolmasa, ýalyn ýok. Diýmek bir zatlar edendir, günahkardyr diýip eýýän, o gara ýön kömäge taýýar-da ýöne. Kimin elinde bar gönüsü gutnamy Aysultanyň şol $20 milyon ogurlarlygy bar edy, ýa göni geçirelligi bar edy, ýa bir bilen paýlaşarlygy bar edy. Eger hiç ýerde maglumat ýok. Indi Aysultanyň gelip çykyşyny aýdyp bereň size. Aysultanyň kakasy ýa bir dädesi diýersek, gyzlar batlar. Dädesiniň ady Gurban Murat, familiýasy Niýazow. Ol ýaşuly Nuşmal merhum, näçe merhum, onu Niýazow türmäge batyp türmede gynap öldürdiler onu. Soňundan ýüregi tutdy. Ýüregini tutana o tut ýarsagdy näde menen gatgyl tanýar. Gurban Murat Niýazow käri boýunça jurist, advokat, özüm ol Soýuz döwründe Aşgabatyň ýa Türkmenistanyň däl, Moskwanyň advokatlar kollegiýasynyň agzasy. Düşen bir näme anlady. SSR-in advokatlaryň iň ýokary derejedäki emesi var, angrada gurumasy. Ine şoň agzasy. Gurban Murady men nerden tanýan diýen soraw ýöne çykardy. Gurban Murady men 1973-nji ýyldan bäri tanýan. Nähil ýagdaýda. Men şol öňü wesen köçände bile ulalyn dostum var atda diýip ol häzir ýok boldy munyň diýen. O 11 ýyllar geçti. Ine şol 73-nji ýylda mektep gutarandan soň meni kakasy urtut öýerdi atdan şäp ejeler pahyr ýer ýok bolupdy da onuň ýygyny 4 sany oglany eýelik etmeli atdan dädesem şol döwre rak kesel bilen hassa ýatanady bayramula. Ine şonuň atdan öýerlerini dogan garnaşlar ýygynyna geldiler şol sany Aşgabatdan. Bir şol Gurban Murat Niýazow ýa Aysultanyň kakasy. Men atda dostumyň kakasy bilen dogan oglan ikisi. Bulan asly goşdan, goçata diýip bir oğu var, gyzlar badyň ýokary ýanyny bir Aşgabada tarap ýöräňde Bamyň eteginde zal diýen oğu var, ondan bärräkde gyzlar bada ola ýerde goş diýip stansiýa var, dagyň eteginde de goş diýip oğusy var. Men goçatadaky ýanky ýaşaýarlar bilen 69-njy ýyldan gatnaşykdy oğu. Barp gelip duran oğandy. Ol diňe atalaryň oğusy. Ya şol o ömede oğuda ýaşaýarlar 99-dan 9 götermi tiresi boýunça ata tiresine degişli millet. Ya türkmenimiz. Enne şol Gurban Muradym şol oğudan. Men atda dostumam kakasy şol oğudan. On gary kakasam Frontabek Han Kömek diýip bir ýaşuly bardy. Dagyaladım. Ine şolon ýemesi Solun tiresinin yol vasıflı vaysağı moljok şeyler tarikatlı yaşullu. Ine olum şolu obadan. Ine Gurban Murat şu advokat bolan döwri, ya advokatlyk işin alıp baran döwri, şoň ezberligini, şoň iş başarjylygyny, şol başlan işin soňuna çel alıp gidip islenlik işte 100den 90 götermini ine ýeňiş gazanan advokat. Şoň üçin ona Zalataya Peterka diýerdi. Adı vardı. Şunu lakamy. Zalatay Peterka diýmek altın bäşlik. Bäşlik diňe bäşlik däl, altın emeden ýasalan bäşlik şol. En güýçli derejeli adwokaty Zalatay Peterka diýip Sowet zamanyna aýdylar. Oň ýaly Zalatay Peterka Moskwada 5-10 sanagy bardy, men bilýärler üçin. Ene şol Türkmenistanyna jeda berilen adamlar. Bir kanun mi, ya ol Niýazow isle boýunça mi, ol Niýazow görýän, ol şäher hakimi boldy Aşgabatda. Soňra 85-nji ýyly birinji sekretar bol, ol ýanky Aysultany mesele ýüze çykýança gör bak näçe adamyň bir kanun türme wasya ýok etdi Niýazow. Ine şol basdyran ýok eden adamlaryny rehabilitirden, ya şolar türmeden harat edip çıkaran, ya şolar 10 ýyl möhlet berilen bolsa şonu 2 ýyl ýa 3 ýyla getiren advokat Gurban Murat Niýazow. Gurban Murat Niýazow türkmen halkynyň öňünde eden gaty uly işleri var, hyzmatlary var. Onun halat eden adamlaryň ýa kömek eden adamlaryň sany sajagy ýok. Ýöne bugünkü şol
halkyň depesine galga oturan rejim özüniň kimdigini wagşylygyny açyp görkezenden soň adamlar gorkýarlar. Urban Murat bardy birden aýtmagy. Ýöne men hakym bar, hukugum bar, men azat ýurtda men diýmäge dol hakly. Bilýän zatlam şol. Urban Murat şeýle bir alçak bir mert ýigit. Ýigit diýip aýtýan ol döwür şu men bilýän döwürle menden bir bolsawur 10-15 ýaşly oglun diýen adamdy. Şeýle mülakatly uly bilen uly kiçi bilen kiçi güler ýüzli tutanyşyny ýöne goparyp alýan adam. Jomar, gysgançlar, husytlar, garybyň deňinden aglap oturan duşundan geçen adam däl hiç açan. Ol hökümet diýilýän, ol wezipeli ýerler asla da asgermezdi. Siziň edip oturan jenayet diýerdi. O sebäp o kanuny bilýän, ýa konstitusiýany bilýän, ýatdy. Ene onsoň şol Urban Muratyň edip oturan işleri elbetde şol rejimiň, şol döwürki rejimiň şol sany niýasynyň hoşuna ýakana. Sebäp olara adamy ýa-ni töhmet bilen türmäge basýarlar. Bilem şo hakykaty çykaryp ol adamlar azatlyga çykarýar Moskwa müstebelen. Orda bir SSR bardy. Bir Aşgabatda akılar oblast etrap olara aýdyp oturma. Aşgabatda akır Moskwaň adyny tutandy boksu çýadylar. Hani ananaýma. Bol ýa-da şunu şey diýen bolsaň men gidip Moskwadaky Sudebny kalleýe gedi. O taýda da agzada bar. Ýokary suwdum kadar. Ene şo taýda çykyş edip, ene şolaň edeni şu, şoň üçin şol adam azat edilmeli ýa şu bir maddadan jenayet maddasynyň beýleke geçirip, ene işi şeýle ýeňleşdirilip adam diýip hani çykyş edip, täzeden işi söktürüp bir topar adamy kimi ölümden ajallan atuwdan kimi uzak möhretli türmeden alyp galan adamlar. Ene Aýsultanyň kakasy ýa-da dadasy şeýle adamdy. Indi şuň aýdýalar bir diýär Aýsultanyň kakasyny diýär, şo Aýsultan ogurlyk eden üçin türmäge bassalar diýär. Ýok, beýle däl ýurtdaşlar. Ol Aýsultanyň kakasy bolan üçin türmede bolup biler diýen bir ýagdaýda bolup. Ol 10-njy ýa 20-nji derejeli mesele Aýsultan. Oň öň ýanyna bu Urban Muratyň bir neresen eden hyzmatlary bar halkymyzyň öňüne bir kanun basylarlar azat edip. Bazarda ýüzüne basardy hökümetde akilen, ine edýän ýalňyş diýip. Ine şu zatlar üçin niýazfa garşy eden üçin basylly ol adam türme. Düşýäňizmi? O şeýle adaletli adamdy. Men atylanda Urban Murat gönügelli barnysa şo taýda gyzlar bardy. Ýanymda oturdy bir sagat elimden tutup. Diýen sözi bar, neresen. Hal Murat diýdi, inni gezek menki diýdi, meni atarlar diýdi. Ýaznaýar diýdi. Süper moçer. Ýöne sen ne tagaman aýagy üstüne gar, biz bula bilen häzir görüşürsiz diýdi soňuna çelli. Men näme üçin aýdýan şonu şuň inni. 33 ýyl geçdi ondan bäri, 33 ýyl şeýlerek wagt bolup durýar. Bir zat bar. Şol men atylandan soňra bir aýdan soň men o taýda men saglyk meseleden mulk malary ýok, gyzlar wadan kylaram aýtdy. Aşgabada gitseň sen o taýdan ölüňe uğra diýerler. Gitme. Ýogam hana gyzlar wadan aeroportuna sanitarny samolyot garaşypdy men akitmek üçin Aňryk Aşgabada. Ondan ol giden bardy geleni ýok diýilen görünmedi. Etdi öldü. Bollugy tor. Şoň üçin maňa urulmaly ukollarym doktor aýalynyň eline sanap ber, sen şu taýda dur, medsestra geler bol, ýanynda şonu döwsünle ukol etsin. Aý görsem şolar ýaly-ýagda 5 ýyldan soň men öýe çykar diýdim. Adamlarym hömer, barnysan agzy, içi, daşy. Menden maşaga taýda hassa gatken. Ine şonu men bilýän zatym, men soň ýurdun daşyna çykmaly boldum da Orsiýada, Aňyrda akalar gel siz hem şu taýda bejerellidir. Men Türkmenistanyň internasional sawetynyň başlygy bolamsyň, bize 10 respublika, onuň biziň şu taýda Moskwada koordinasiýon sawetymiz bardy. Şu hemme 10 respublika ýa-ni oňan ullugyň meselem gurulmasynyň ýol başçylary şu taýda oturýar. Ol döwür Aleksandr Orutskoy
Orsiýadyň vice prezidenti, olum biziň özi owansany gulluk eden. Ene şoň haýşy bilen meni Moskwaga getirdiler, Ruda diýilen sanatoriýa gitdiler, soň şu taýda balnisa bejerdiler. Näme diýjek bolýar? Men şu taýda kam Balkan welayet suwdyny welayet diýildi şu o döwür oblast karar çykardyr. Men janyma kast eden üçin şol meni atany 13 ýyl 6 ay iş kesipdirler. Şol kesildi diýilen maglumat bir lis kağıt geldi, ýöne meni kim gorapdyr, kim günä bildiripdir, kim aklanypdyr, maňa dogry farmadan hiç kim hiç sen uğradan akşugyna çel. Ýöne men pikir edýän. Şu taýda şol suwdyň işini, Balkanyny, ýa Gurban Muradyň özi göni gatnaşypdyr adwokat bolup men tarapymdan, ýa-da onun öz kömekçileri var, ýoldaşlary bar, şolaryň biriniň şoň haýşy boýunça ol işi şu taýda alyp barypdyrlar. Diňe şu ýagdaýda Niýaza men atdyrýar diýmek, o Balkanyň oblast suwdy karar çykarmak üçin o Niýaza garşy gitmeli bolýar. Ine şu garşy durulan ýeri şol 13 ýyl 6 ay iş kesseler Balkanyň oblastyny suwdy. Şol döwür, ene 90-njy ýyllar. Ene Gurban Muradyň şu taýda men eden uly kömegi var, ýardamy var, adalet düşünüp düşünýär. Ene Gurban Murad diňe men näle o taýda olarçy adama kömek etdi. Men bilýärlemmi, bilmeýärlemmi bar. Ene bilýärlemiň içinde şuň kun men hayran galýan. Ene Aýsultan şumaha ýa aňryp uğradylmaly ýa bärde galmaly Polşada. Şu ýagdaý bolup durka Azatlyk radiosyny işläp ötüň. Men sana gönüllenen ýoşun, anna urwan. Seni mäşol türmeden Gurban Murad alyp çykdy. Ha? Sen näme üçin bu Gurban Muradyň gyzyny kömek edip bileňär? Elinde de radyan mikrofonu, giýje günni saýrasaňam bar. Aýtda ýeri geldi. Näme dymy boty? Ýagşylygy, ýamanlyk barmy diýse, bar diýilýän ýeri şu, türkmeniň kümsükligi şundan gelip çykýar. Haýsy gulagyň bilen eşdiýänmem bolsam joşan. Näme dymy boty? Sana az kömek etdim oladym. Türmede özölene ýüreginden tutup öldürdiler. Näme diliňize urlanatyn aýtmagy. Häzir baraly ýurda ekshumasiýa edip täzeden biz onu laboratoriýadan geçirip bilýäs, ol adamyň galymy açan sanqyndan zäherlenen bolsun. Ya urlup öldüren bolsun. Her bir adamyň öz etmeli işi barmy kadýan? Ol öz adwokatlyk borjun, adam karşylyk borjun, türkmençilik borjun, ýoldaşlyk borjun. Sana gezek geleni etdi. Sen näme üçin on gyzyna gezek geleni dymy boty? Ol bir. Ikinciden yana o yankı bir ana durdu Hazifa, Hudaý berdi Orazfa da sorum var şu mesele boýunça. Egerde Aýsultan Niýazowa şol 20 milyon oğurlap giden bolsa, nädip olur Merkezi Bankdan şo pul çykaryp bilýär. Biriňde başlyk şu taýda, şäme? Merkezi Bankda beýle kiňde orunmasar bolup işler. On nädip çykaryp bolýar şo pullary? Çykardymy, çykarmady? Çykyn aýdyň halka. Siz jogap berä şu zatlary. O Türkmenin gaznasy ya hazinasy o geldi geçerin o haltalap götürilýän ýemesi näle o harman näle? Näme üçin dymy oturýarsyňyz? Diýmek size şol gyzyň üstüne atylan güne peýdary bolupdyr. Bähbitli bolupdyr. Ýogsa siz çykyp saýramaly, men aýtmalylar şu azy hakykati. Siz aýtmaly halka. Şolar ýaly boldy diýip. Näme üçin Garababaýyň ölümi barada giýje güni aýdanda? Näme üçin öldürildi şol ýigit? Näde gynaldy? Pul şonnamy da başga ýerden siz habarlaşyp atlardy. Hana görüm jürüm olygy da mölli Aýsultanyň türmäge düşdi. 20 milyonym gitdi. Nira gitdi Allah'ım bilsin. O 20 milyon hiç Merkezi Bankdan Niýazyň çykaran pulunyň mukdary pesenden 18 milyard dolar. Hanşa pullar? Ene biriňe başlyk, beýlekiňe orunmasar. Bilemzak diýen gurrundan o jogapdan siz hökmen bilämeli şu zatlary. Ýerde giýişde halk şu meseleni orta çykarar. Şoňa taýýar bolup. Ene şoňa aýdaýyn bir bolup duran jenaýaty görübem, görmezlige salyp, bilibem, bilmezlige salyp, biriňe giýip ýatyňyz, maňa deg mesele bolýar diýip, aljaňyz alyp çykdyňyz Türkmenistany, beýlekiňizden men hukuk gorýan. Gorýan bolsaň näme üçin otyň şu güne çel, ana durdy. Hana ay, Aýsultany Aýsultan akitjek bolup dur. Bar Polşada, dur öňünde. Näme üçin? Türkmenistanyň, Aýsultanyň, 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 Aýsul
Eline plakat alla. Şona kisen mene makidin di. Ha, gayratın çatmaz sen. Başlan yurttaşlar ben gaharım hep burla otyum şu mahal. Sebep ol gıyzal ol erkek mün erkeği bermellal ya dengelecek denan baydak yani. Atasının gıydı ol. Ne hakikattanım. Kurban Murat ya demir ya polat ya denan. Ol şu mahal şoň aladasyn edip oturan esasy şol Orsiýetde Pussarayot ýa-da Pussarays ýa-da Pussy diýip aýdylýardy da şol döwür şol Putin'e karşı duran bir feministik grupa vardı. Gıylardan var. 3 gyl ýalňyş bilmem 3 gyl hawa. Şolar şo ýa-ma näçinji ýylda 10-njy ýylda bolsa gerek. Ya 11-nji ýylda. Şol Orsiýetin esasy ibadathanasy var Moskwada. Şoň öňüne bar dilege diýerler Allahjan ýa Hudaýjan ýa Hristos hawa. Şu biri Putin'den diýner ýa Putin alyp git ýa halas etdi. Ine şoň üçin hawa ine bulary törmäge basdylar. Şöyle deni çıkışlar için. Yok olur payışrak söz verenim aydiyadır beylek söz verenim o gaygırı oturan atmır. Payışlar yönü. Esası da sonra Putin'e karşıdı. Son inni şu mahal şu Pusterayt'ın bir vekili ama şu mahal yani Polşa'da şu Aysoltan'ı halas etmek için. Ne için bunlar beydip urniyalı bizarat gıylar? Sebep onlar türmede oturan Aysoltan'ın şu taydı olmalı. Şulara hemme iyice işlerin kömek edipdir Aysoltan. Adam bol, yollaş bol, boydaş bol, arkasında durupdur. Inni bular iyidine gaytaryalar. Şu edilen kömeği yattan çıkaran atlar. Bular jora boldular, boydaş boldular, katnaşıp böyler. Näme üçin bizim Türkmen tarapynda şunu edenler? Näme üçin? Ene şu taýda halka da soragym var. Bilýäňiz de Gurban Radar näçe adama kömek etdi adwokatka? Näme üçin siz aýdyp bileňiz? Näme üçin şu adam tutup bileňiz ýa gyzyny arka durup bileňiz? Näme üçin oňa siz ogrudur, jümrüdür diýäňiz? Elinden tutduňyzmy, gördüňizmi şo gyzyň ogurlygyny? Onu edecek bolun hana Hudaý berdi oraz bilen ana durdu hacı ine in ýokary wezipeli adam ty Merkezi Banky. Näme siz şolardan soraňyz? Ya bu gyzy naçar görýäňiz? Ene sorak size yurttaşlar. Ene men şu Türkmeniň kömsükligini şu taýda görýän. Başlady kan aýdylmaly zat. Ýöne men şu ullukça şu taýda durar, wagtyňyzy kan almalyk üçin. Eger şu mümkinçilik bolsa men akşam ondan şol sorak jogaby hepden kamen çıkan kimmel gelýär ýigitlerden gıylardan onuň görer. Bolýa onu aşama çelli sag bolun, sag oturun, yurttaşlar hemmäňiziň öýüňizde saglyk.